Ähriwanlar, ine sergimiz görşüňiz ýaly gyzgalan ýagdaýda dowam edip dur bizem häzir Akaýa guruluşy karytlarynyň ýanyna geldik. Akaýada diňe bir zat bilen çäklenmän bularda hemme zatlar bar. Ine hergedek gelemizde siziň Akaýa diýende täze öndürýän zatlaryňyz bar da şolar bilen bizem tanış edeň. Hawa şükür bizde de günler hilasçylar Hawa. bolup durýar. Bize şu wagt bitirge gatnaşyp kraskalarmyzy. Kraskalar. Poslama garşy kraskalarmyzy, diýwar istas boýaglary, şorlama garşy, suw geçmezlige garşy, şola ýaly önümlerimiz bar özümizden. Bizde meselen şu wagt uýgurjylyk haritlarynyň ýumşak mebellerimiz, guruluş haritlar we beýleki tehnologiýa aparaturlary, ýetip berme emelerimiz bar. Hyzmatlar, 3 ýyl garaşaryna hyzmatlarymyz bar. Kredit bölümlerimiz bar. Ana poslama garşy kraskalarymyz. Poslama garşy bu isenlik renki bar bulan. Onu näme bizem size işiňizde ısynlyk arzuw etýäs. Ine bugun bayramga bilen sizi Twitter'dan gyzgan gutlaýas. Ýene täze önümleriňiz bilen halkymyza hyzmat edip täze işleňizi görkezip durmaňyzy arzuw etýäs. Nesip bolsa inşallah Taňry ýaksasyn.